Hürmetli häkim, maňa kömegiňiz gerek. Meni bolsa kamap goýupdylar. Maňa arkamda hiç kimim ýok. Hawa, bir kömekçi gyzym bar, şunýam goýbermediler ýanyma. Neberem meni dört ýyldan köp kynap gelip oturan. Hemişe tyýak ýep oturaman. Iş-guk etmege, adam çagyrmaga hem hakkym ýok. Zapret edip goýan. Wapşe graždanskiý prawamy golumdan aýryp goýupdylar. Hemişe tyýak. Azyram közüm kök bolup oturan. Hemme baýram etse men ýyglap, ýalgyz oglumyň atyna duaý-patyha okap oturdym. Kömek ediň, milisiýalardan hiç kaýsyndan kömek bolan ýok. Häkimligiň işgäri men diýip hemmeýe özüni ýalgandan tanadyp hemmeni kola alan. Maňa kömegiňiz gerek, kömegiňiz gerek. Kömek ediň, kömek ediň. Haýyş, haýyş, haýyş sizden haýyş edemen. Başga adama söýenertek adam galmady. Kömek ediň haýyş. Bu wideo Türkmenistanyň Lebap ilinde ýaşaýan bir enäniň perýadyny beýan edýär. Bu zenan uzak wagt bäri öz oglundan zorluga we süteme sezewar bolýandygyny aýdýar. Ol birnäçe gezek polisiýa we degişli edaralara ýüz tutandygyna garamazdan, hiç hili netijeli kömek alyp bilmändigini belleýär. Enäniň kömek sorap eden ýüzlenmelerine garamazdan, döwlet edaralarynyň dymmagy we zerur çäreleri görmezligi adalat ulgamyna bolan ynamy pese gaçyrýar. Watandaşlaryň howpsuzlygyny we esasy hukuklaryny goramak döwlet edaralarynyň borjy bolup durýar. Şonuň üçin şeýle ýagdaýlarda degişli çäreleriň görülmegine garaşylýar. Türkmenistanda adam hukuklary, söz azatlygy we kanunyň hökümrowanlygy bilen bagly meseleler boýunça uzak wagt bäri dürli tankytlar edilip gelinýär. Bu enäniň başdan geçirýän kynçylyklarynyň garşysynda dymylmagy adalat gözlemegiň nähili kyn bolup durýandygyny ýene bir gezek görkezýär. Şonuň üçin hem bu enäniň sesiniň eşidilmegini, onuň başdan geçirýän kynçylyklarynyň garaşsyz ýagdaýda derňelmegini we günäkärleriň kanunyň öňünde jogap bermegini her bir watandaş talap etmäge haklydyr. Adalatyň Konstitusiýa laýyklykda üpjün edilmegi üçin ähli wyždanly adamlar bu meselä üns bermäge, ejir çekenlere raýdaşlyk görkezmäge we parahatçylykly ýollar arkaly öz seslerini çykarmaga çagyrýarys. Sebäbi adalat diňe bir ejir çekenleriň däl, eýsem tutuş jemgyýetiň kanuny talabydyr.